Kiram razyýallahu anhumda bir ynsanlar ki sahabalar Allah tebarek we taala şolaň imanlaryny bize imany meýary iman karar beripdir. E her zadyň bir meýary bolýar, gyzylyň bir aýary bolýar da şo gyz aýal ýa gyzylyň aýary biz çar aýar bolýar, hijde aýar bolýar. O umumda hijde aýar şu wagt bazardaky gyzylda. O şoň aýaryna görä mähek gurýarlar. Sen wagty bir zat täbil berýärsiň, aga şoň aýary näçe? Otam mähek urýar, öz bir çoty urýan ýeri bar. Şonda bar endaze gir etýän bir sili has bir öz ämallary bolýar. Şoň sen emal edip şunda palança gaçygy bar şoň diýýär. Muň diýýär demri kän muň diýýär, muň nograsy kän muň diýýär. Ýa hijde aýarmy ýa biz çar aýarmy? Ýa talaý sefide nagadar şoň? Ha, talaý sorhy nagadar şoň? Şuny aýar urýarlar musulman dogan. Otam imanyň aýary Näme? Sahabe-i kiram razyýallahu anh. Allah tebarek we taala maňa saňa şol sahabalar ýalak bolmaly diýipdir. Fe in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fe in amanu eger iman getirseler insanlar bimisli ma amantum bihi siz sahabalaryň iman getirişi ýalak iman getirseňiz faqad ihtadaw pes gat'an siz hidaýat tapan adam diýýär. Indi meýary imany maňa saňa Allah tebarek we taala sahabaňy goýupdyr. Bize pygambarymyzyň iman getirişi ýalak iman getirmeli diýmäpdir Allah taala. Şon pygambarlaryň imany ýalak biz iman getirip biljek. Iman üç form bolýar diýe. Bir iman ma hemişe göňe gitýär diýe. Bir iman ma hemişe duran ýerinde sabyt. Bir iman ma etekde gaçýar göňe de galýar. Zeýif-de bolýar, gawy-da bolýar. Ol imany ki hemişe göňe galýar, pygamberleň imany. Olaňkyda hiç wagtda kemelmek diýen zat ýok. Şol olaň irtibaty mustagym, Allah tebarek we taala olary özi intihap edipdir. O bir kesbi zat da, wehbi zat pygamberçilik diýen zatlary. Ol bir pygam, ol bir imany ki hemişe sabytdy, üýtgemeýär ol. Ol perişdeleň imany. Ol hemişe olar şol sabyt duran ýerinde du, olar üýtgemeýär imanlary. Ne kemelýär, ne känelýär gowwat zäf taýdan. Emma ol bir imany ki kemelip du, känelip du gowwaty zäf taýdan ynsanyň imany. Keşe ynsan eger özüni gaw mejlisde bilen, gaw jelesele bilen, gaw bernamele bilen Gawy dostlar bilen, gawy hanybadalar bilen, gawy nişestler bilen mä'nus edip-de, şolar bilen özi zendegi etse, onda şol adamyň imany gawylanýar. Onuň beräksine-de ýok, ters jelesä barsa, ters filmleri gördese, halafy şeriýet zatlary gulak assa, bolar-bolmaz dostlar bilen gezse, onsoň o-da dogry şo ynsanyň Şeýtanlaryndan bolan adamlar bolup çykypdyr ýoldaşlary, gelipdir bular näme etýärler ynsany gomrah etýärler ynsanyň imanyny zeýiflendirýärler musulman.